Resulullah jan aýdypdyr aleýhissalatu wesselam, Eý ummatym diýipdir. Ölümi kän agzaň diýipdir. Ölüm diýen zat adamyň lezzetini, adamyň süýjüligini howas, howaňy alýan zatdyr diýipdir. Inşallah men içiniň syry bilen we näme diýip il-günümiz şuňa amal etmeýär we şuň ýollary bilen bile inşallah hyzmatyňyza ýetireýin. Pygamberimiz aleýhissalam aýdypdyr, Ölümi kän agzaň diýipdir. Eger garyp halyňyzda ölümi agzasaňyz, ýüregiňiz giňeýär diýipdir. Aý, dünýedir-de, geçer-de diýip. Eger malyňyz kän bolup, heý bir hoşgüzeran bolsaňyz-da agzaň diýipdir. Heý, şu dünýe geçjekdir-ha, günäge baramaýlyň-ha diýip, ýene siziň howaňyz jem eder diýipdir. Hawasyňyz-da jem eder, howaňyz-da jem eder. Hemme ýagdaýda agzaň diýipdir. Oňam näme diýip agzalmaýar şi? Agzalmaýanlygynyň delili, hamana bir saçagyň başynda bir är ýa zenany agzajak bolsa, ýa dostla üýşüp otyrka biri agzajak bolsa, derrew gapdalyndan biri aýdýar, Äş ölümiň gürrüňini goýaýlyň, ölümi agzamaýlyň diýip. O-da näme üçin? Şon şi Ýaşajyk oglanlar gowy düşüneýliň-ha şu gürrüňe. Çon şu ölümi agzalsa, hamana gabyr ýadyna düşjek we gabryň garaňkylygy ýadyna düşjek we birniçe zatlam muny pikirine salyp bilmeýä we öz-özüne agyry gelýä. Pikir edende öz oglan-uşagyny ýa zenanasyny ýa ärini ýa ene-atasyny ýa dost-ýaryny we dünýesini pikir etýär, oňam aý şu gürrüňi goýaýlyň-da diýýär. Ine şu taýy iştiba-da. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam o direg edip agzamaly diýmändir ahym. Ondan üçin şeýtan adamlary aldaýar, hiç kimi ölümi agzadanakda. E bu gürrüň ölümi gürrüň etmäýliň diýdirýär. Ýogsa, oňsoň ögde ba-da, aýan dini gary dämi? Hawa, oň öňsoň başyňda ba. Her zady bilseň-de şony bilip bolmaýar haçan geljegiňi, höwür hawasyň jem bolmaly-la. Biz ölüm agzamaly, neýinki falany ölümi agzap äpsurde bolup ýykylypdyr. Eý jemaat, din, şerigat-a yslamyda bir adam ölümi agzap äpsurde bolup ýykylsa şony halamaýar-da. Gadym ulamalar mollalardan çürim hüjrede gezýän ulamalara bir aýdýan bir dersleri bar. Eý molla diýýär. Bu aýdýan gürrüňiň ýerdedigini biljek bolsak Keşfuz-zunun diýen bir gowy kitap bar şoň mukaddemasyna ýörite talyby ilimden çürim ýazypdyr. Eý molla diýýär. Ölümi kän agza diýýär. We yzyndan aýtýar, Eý molla, ylmyň yzynda gezýän diýýär. Ölümi kän agza diýdigim, ölümi agzap, howaňdan gaçyp, zyr zada ýaramany, ysgyndan gaçyp, hemme ybadatdan gal diýdigim däldir-ha, muny Hudaý halamaýandyr diýýär. Ýaňy pygamberimiz aýtdy ahym, ölümi agzamaly, näme üçin? E, e şu geçjekdir-ha, ondan çürim men şu ogrynça günämi äpbereýin diýip. Neýinki äpsurde bolup ýykylyp galmadan çürim. Neýinki äpsurde bolup ýykylyp galmadan çürim. Eý namaz okyýarlar, Kurany Kerime gatnaýarlar. Pygamberimiz äpsurdemişmi? Ýüregi dertden dolumyşdyk, emma güler ýüzlümüşdik. Aý men namaza Kurana gatnanym bäri men ölüm ýadyma düşýär diýip gülmeli ýerde gülmäni, äriniň beraberinde gülmäni, aýal-ogullarynyň arasynda gülmäni hamana absurde diýdirjek bolupda halky-da namaz okyjagyň öňüne geçmäýliň. Oňam beýleki-de bir adam gelni ýa gyzy Kurana ýa namaza gatnajak bolsa, aý bolar bir mizende-de palanyň gyzy ýanak bolamy diýdirmeli däl. Bularda biz boljak bolsak Resulullah aleýhissalam biziň ulgumyz. Diýleýin, siz ölümi agzaň diýipdir Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam. Ölümi biz agzamaly haçan? Hemişe agzamaly. Eý şu ölüm bar, eý şu men ogrynça mydam günä etipden aýraýyn-da şuny diýmeli. Şunuň üçin agzamaly. Of-eý, men şu ölüm ýadyma düşdi, garaň, gabryň garaňkylygy ýadyma düşdi. Zindigiden zatdan bizar boldum, men ýatjak. Ýok, o däl. Zindigiden gaýtam ýatma. Gaýtam sen halal çöregiň yzynda gez, ybadatyňda mert bol, howaň kök bolsun, amaly salyhyň mäkäm et. Işdä ölümiňden çüri. Ölüm agzamaly diýýäni şu mana bilen. Neňki äfsürde bolup ýykylmadan çürim. Ýa doganynyň hakyny iýýän bolsa, zalym bolsa, men nätdirip ben, onsoň-a men öljek diýmeli, ölüm bar başynda. Ýa är heleýiniň ýadyna salmaly, ýa oglan-uşak ene-atasynyň ýadyna salmaly. Eý, däde diýmeli, bu ämumyň, agamyň hakyny beýtme diýmeli. Däde jan, biz razy däl-ha diýmeli, beýtme diýmeli. Sen kepleşmän gezipseň, biz-de kepleşmeli-dä bolýas, hiý günmüş diýmeli, onsoň öljek dälmi diýmeli. Bizden önelde-de kepleşmeýähom biri-birimiz bilen. 20 ýyl, 30 ýyl, 40 ýyl geçýär, beýle bolýar. Beýtmäýli şuny diýmeli. Indi ölüm agzamak diýýäni zulmy äpbermek, günäni äpbermek. Ýa gyýbat, töhmet bolup bäda. Äý şindi näme etjek şeýdip ýörüp diýmeli. Hamana falanydan gyýbat etipdi ussa. Ola öljek özi jogap berjek, biz-de öljek özümiz jogap berjek. Ine şuňa ölüm agzamagyň ýoly şu. Şerigat, din, Resulullah, Kuranyň aýtýa, ölümi kän agzaň diýýäni şu manada. Ölümi kän agzaň diýýäni bir ogrynça ýa açyk bir günäleri bolsa, aý men muny keseýin diýmeli, bu bolmady, miden näme bileýin men diýmeli. Ömrüm baka, fursatym baka, Gijeleň içinde, gündizleň içinde telegramlaň üsti bilen, beýleki bernamalar bilen ogrynça edenim bilen Hudaýa näme jogap bereýin, aý şuny goýaýyn-da men, biriniň ýüzüne galmaýyn-da diýmeli. Ine şunuň üçin ölüm kän agzamaly. Indi Rasulullah aleýhissalatu wessalamyň ölümi kän agzaň diýýäni şo. Aý haçan gitjegim bilde şu namazymyň kazasyny başlaýyn-da men diýmeli. Ine şuňa ölüm agzamak diýýärler. Aý haçan gitjegim belli-de, jaý salaýyn, gowy jaý salaýyn, emma jaýyma israf etmäýin diýmeli. Onsoň-a äpberk gitjek diýmeli. Bija harç etmäýin diýmeli. Behtaş diý gerek zadyny edeýin. Behtaş diý gerek zadyny edeýin. Bir kirimler girmer ýanak, mikroblar ýa hapaçylykly bolmaz ýanak. Arassalyk bolsa edeýin, emma israf etmäýin diýmeli. Ine şuňa ölüm agzamak diýýär. Zindigiýe kanahatly boleýin. Aý şuny onsoň-a äpberk gitjek özi bilen alyp giden-ä ýok. Ulukan-ulukan ýaňda agzaldy. Husru Perwiz Asyýaň patyşasynyň gyzlaryna-ha zelil bolup geçdi. Gubat diýen ogla äfsürde bolup gidipdir. Gubat diýen oglunyň özi Husru Perwizi öldürýär-de, ol-a özi waý-waý, waý-waý diýip kellesine urup, ýedi-sekiz aý äfsürde bolýp, zelil-hor bolup ýykylyp ölüp galypdyr. O gyzlar-da şeýdipdir. Puranda, ga beýleki gyzda, beýleki zatlarda dargamak dargamakda. Hä, men ders alaýyn diýmeli. Nämä ders alaýyn? Zalym bolmaýyn, öz hakjazyma razy bolaýyn. Eýni ýaňky gürrüňde-de öwrüläp ýörmeliler. Hä, onsoň şu ölüm bar dämi, men Hudaýyň dostlary bilen oturyşaýyn diýmeli. Men Allaň dostlary bilen oturyşaýyn, imanymy artdyraýyn diýmeli. Nurumy artdyraýyn diýmeli. Şu dünýäni äpberkideňde beýläňe bir gerek zatlar bar, şony ýygnaýyn diýmeli. Onuň-munuň ýüzüni gözläp, onuň-munuň ýüzüni gözläp, göwnüni görjek bolup, iki elim boş gidamaýyn diýmez. Gury gelip boş gitmek bolamasyn diýmez. Ahyratymy gazanmaň bernamasynda bolaýyn diýmeli. Ine şuňa diýýärler, Resulullah aleýhissalatu wessalam, Ölümi kän agzaň diýilýäniň manasy.